نام الاعتراف برسالته واعتقادها باطنا في القلب diye. Dilin bilen näme äşkär getirmeklik, şaýatlyk etmeklik, şunun hak peýgamberdigine we içki dünýäň bilen kalbyň bilen hem şoňa inanmaly. Şunun. Birinji bilen näme peýgambere şaýatlyk bermekligiň şerti näme eken? La ilaha illallah diýmekligiň şertini aldyk. Muhammedar Rasulullah diýmekligiň şertleri var. Haçan şertleri var diýdigimiz, sen şu şaýatlygyň hakyky peýgamberlige näme? Peygamberine iman etmekliğin dürüstlüğünün näme? Dürüst bolmaklygynyň şerti var. Şu şertsiz diýsen näme? Sen şu Muhammed Rasulullah diýeniň tap peýdasy ýok. Namazyň sen dürüst bolmaklygynyň bir şerti sen täretli namazda gomal, dogry dämi? Emma täret kılman eglim galymyny etdiň, hemme zadyny etdiň, kıbla bolup okudyň, namazyň dürüstmi? Namazyň dürüstsel. Sebäp diýsen sen näme? Namazyň dürüst bolmaklygy üçin daşynda da tapylmaly bir şertini etmediň, olam täret. Indi sen Muhammed Rasulullah diýjek bolsaň, diýdiňem, şuň dürüst şekilde näme? Allahyň dergähine kabul boljak bolsa şerti bolmaly. Birinji şerti näme? Dilin bilen aýtmaly, şoň hakyky peýgamberdir, Muhammed Rasulullah diýmeli. We dilin aýdan zadyna da näme? Yüregiň inanmaly. Şunuňyzmy? İkinci bilen näme? Birinçisi näme? Yüreğimiz bilen näme etmelidik? İtikad etmelidik. Boyun almalydyk. Näme? Peýgamberimiň hak peýgamberdigine. Birinci bilen ýa ikincisi näme? Goşup durus. Näme? Yüreğiň bilen, çynyň bilen inanmaklyga näme? Birinci bilen diliňe getirmesiňden soň inanmaly, iman etmeli, itikad etmeli kalbyňda. Muhammed peýgamberimiň näme? Hak rasullugyny. Soň ikinci şerti näme? Şu dilin bilen inanan zadyny, yüregiň bilen inanan zadyny diline getirmeli. İkincisi näme? Dilin bilen, yüregiň bilen inanan zadyny diline getirmeli. Bu iki şertiniň delili näme? Biz näme esasynda inanýas? We näme esasynda inanan zadymyzy dilimize getirýäs? Allah Teala Hujurat surasynyň 15-nji aýatynda näme diýär? Innamal mu'minuna allazina amanu billahi we rasulihi thumma lam yartabu diýär. Hakyky şübhesiz musulmanlar şulardyr diýär. İman edenler şulardır diye Allah ve Resulüne näme iman edip soň imanlaryna şübhe getirmedikler diye. Şunun. Sen iman etmeli Allah ve Resulüne we soňa näme Allah ve Resulüniň hakdygyna şekin şübheň bolmaly. Üçüncü şerti näme? El mutaba'atu lehu diye. Eýermek peýgambermede. Üçüncü şerti şol. Sen peýgambere şaýatlyk berenligiň dürüst boljak bolsa üçüncü şerti eýermeli sen. Eýermekligem iki zat bilen, ya buyuran zadyny etmek bilen, ya da näme? Gaýtaran zadyny gaýtarmak bilen bolýar. Gaýtaran zadyndan gaýtmaklyk bilen bolýar. Üçüncü şerti peýgambere eýermek. Eýermegem näme? İki zat bilen bolýar. Yara et diýen zadyny etmek we gaýt diýen zadyny gaýtmak bolýar. Allah Teala Al-Imran surasynyň 37-nji aýatynda näme diýär? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ey Muhammed ayt diye ol adamlara, eger siz hakykatdan hem Allah Teala'ny söýýän bolsaňyz, siziň söýgüňiziň iň birinji alamaty näme? Fattabi'uni, maňa eýermek diye. Siz hakykatdan Allah'ny söýýän bolsaňyz we biz hem Allah'ny söýýän bolsak, şu wagtky musulmanlaram, şu biziň söýgüýümiziň birinji alamaty näme eken? Tasdiq namasy näme eken? Olam peýgambere eýermek eken. Bu nerden aldyk? Allah Teala'nyň şu aýatynyň aýtdyk. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Aýt siz hakykatdan hem Allah Teala'ny söýýän bolsaňyz näme? Maňa ittiba edin, maňa eýeriň diýdi. Eger de siz şeýseňiz yuhibbukumullah, Allah sizi söýür, Allah sizi söýse yagfir lekum zunubakum. Sizin günahlarınızı bağışlar, şübhesiz ol Allah Teala'dır, yeketek günahları bağışlap, bennelerine, kullarına rehim şefaat etmeklik diye. Bunun näme? Üçüncü şerti. Dördüncü şerti näme? Peýgamberimizden geçmişten, geljekden näme habar veren bolsa tasdiklamak. Dördüncü şerti tasdiklamak. Tasdiklamak diýemizde näme gözüňe tutýas? Peýgamberimizden buyuran zat hakyky buyruk dinden ip tasdiklamaly. We gaýtaran adam hakyky gaýtarlan dinine haram edilen zat ip tasdiklamaly. We geçmiş ummatlardan we geljek zatlardan kıyamadan uly iki alamatlarından we gawrda we cennetde dogdokda näme zatlardan habar beren bolsa da şeksiz şübhesiz näme biz şu zatlara
iman etmeli. Delili näme? El-Haşr surasının 70. ayetinde 7. ayetinde näme diye Allah Teala وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوهُ diye. Size peygamberiniz näme getiren bolsa onu kabul edin ve nämeden gaytaran bolsa siz ondan näme gaydın diye. Ve Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhum rivayet etyen hadisinde näme diye. Bu hadis Buhari Müslim'de gelen ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء يأتيني خبر السماء صباحا ومساء. Siz maňa näme üçin anan maslahat etýäňiz? Maňa näme Allah asmannaky Allah ananny diye. Gije günni ziman maňa näme asmandan habar uratýar diye. Allah maňa ananan soň siz maňa näme üçin anan maslahat etýäňiz diye. Düşündiňizmi? Bäşinji şerti näme? O peýgamberi söýmeklik. Özümizden emmeter, bala çağalarımızdan, dünya malımızdan, vazifemizden, ecemizden, qakamızdan, hemme zattan näme artık söýmeklik. Şu hadis eşlerine Ömer radıyallahu anhu näme de ya Resulallah sen maňa hemmeden söýgüli diňe özümden näli. Özümi seni özümden artık söýlemek, emma başga hemme zatlardan artık söýýän ýerine Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme de la ya Ömer diye. Özünden men artık söýýänçäň imanynda bolmaz diye. Şonu ya Resulallah inni sen näme özümden artık söýýänni. Şonu el-ane diye inni imanynda boldy diye. Ve yana Buhari'da rivayet edilýän hadise Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye. Vellezî nefsi biyedihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min walidihi ve veledihi. Nefsim eline bolandan kasam bolsun. Yani Allah'dan kasam etşediğine Peygamberimizin de hemmemizin nefsimiz Allah'ın eline. İslam'ımızın nefsimizi koy veriyor, İslam'ınkinem tutuyor. Alya. Şu nefsim eline bolandan kasam bolsun. Hiçbir iman etmersiniz diye. La yu'minun. İman edenlerden bolmarsunuz diye. Men size çağalarınızdan ve enatalarınızdan näme söýgüli bolýançam diye. Düşündiňizmi? Bu näme 5-nji şerti söýmek eken. 6-njy şerti näme? Peýgamberimiziň näme sözüni edim gylymyny näme hemme kişiň sözünden we edim gylymyndan mara ýokarda görmeklik eken. Peýgamberimiziň sözü gelenne hemme söz bir gyra aýrylmaly. Peýgamberiň etdiýilen zady gelenne beýleki adamlaryň etdiýilen zady bir gyra näme aýrylmaly. Näme diýe? Hujurat surasynda Allah Teala ya eyyuhellezina amanu la tuqaddimu beyne yedeyillahi we rasulihi vettaqullaha innallaha semiun alim. Ey iman edenler siz Allah we Rasulüniň öňüne düşmäň diýe. Söz we buyruk we höküm amal meselesinde hiç bir kese Allah ve Resulünün öňüne düşmeklik näme bolanok. Şoň üçin näme 6-njy şerti biz Allah ve Resulünün öňüne hiç kimiň sözüni, hiç kimiň hökmüni näme düşürmekligimiz nädir? Düşürmekligimiz bolmaýar. 7-nji şerti näme? Peýgamberimizi näme tagzimlamak. Peýgamberimiziň näme awraýyny gadaryny bilmek. Onu söýmek, hormatlamak ve onun näme getiren kitabyna iman etmeklik, getiren dinine uymaklyk, getiren näme sünnetini kabul etmeklik. Allah Teala Feth surasının näme 9-8-9 ayetlerinde näme diye? İnna arsalnaka şahiden ve mubashshiran ve nadhira litu'minu billahi ve rasulihi ve litu'azziruhu ve tuvaqqiruhu ve tusabbihuhu bukratan ve asila diye. Şüphesiz ey Muhammed biz seni näme peýgamber edip uğratdyk şahiden. Bu adamlara şahit bolsun diye. Kıyamet mahşer gününe näme maňa ibadet etmän çöplere ibadet etdiňiz diýenne. Adamlar näme ey Allah maňa din yetirmedin diýenne sen şahit bolsun diye. Şahiden aleykum. Şunu seni şahit tutarsa bulara din uğradanmadı. Bulara näme delil yetirenmedi. Ve mubashshiran ve nadhira ve kim sana näme iman etse onu buuşlarsın sen buuşlamaklyk üçin uğratdyk. Allah'ın cennetiniň wadyna, rızwanynyň razylygynyň wadyna. Ve kim sana iman etmese näme ve onam sen näme ägälenlersin, gorkudarsın Allah'ın dogdogynyň gazabynyň wadyna. Ve şosanada näme li tu'minu ondyň rasulluk däl we daşyndanam li tu'minu siz oňa näme iman edilmekligiň üçin uğratdyk. Billahi ve rasulihi ve uğratdyk seni adamlar çağırmaklygyňa Allah ve özüňe iman etdirmekligine. Ve tuazziruhu şoň üçin Allah Teala buyurýar li tu'minu iman edin siz. Şu zatlar üçin o peýgamber uğratdyk. Näme iman etmek? Allah ve Allah çağıran rasulyna da iman edin. Ve tuazziruhu ve näme ýene bir buyruk Allah'tan tuazziruhu ol näme tagzimlaň onu hormatlaň diye. Tuazziruhu yani İbn Abbas tefsirläpdir näme
Yani tuazzimuhu, on qadrını bilin diye. Ve tuvakkiruhu ve tevkir näme bilen ihtiram, on näme hormatlamak, silamak diye. Enne bu zatlar bilen bolsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahiatlyk bermekliňe näme şertini billik.